Merkezi Aziya Koreya Respublikası Hyzmatdaşlyk Forumunun Daşary işler ministrläriniň mejlisi geçirildi. Şu günü paýtagtymyzda Aşgabatdaky Ýyldız mehmanhanasynda Merkezi Aziya Koreya Respublikası Hyzmatdaşlyk Forumunun Daşary işler ministrläriniň 16-njy mejlisi geçirildi. Onuň işine Atawatan media toparam gatnaşdy. Bu foruma başlyklyk edýän Türkmenistan tarapynyň çaýkylygy boýunça Koreya Respublikasynyň Daşary işler ministri Pak Chijin, Kazakistan Respublikasynyň premier ministriniň ornasary, Daşary işler ministri Murat Nertlew, Özbekistan Respublikasynyň Daşary işler ministri Bagtyar Saýydow, Täjikistanyň Daşary işler ministri Sirajeddin Muhriddin we Kyrgyz Respublikasynyň Daşary işler ministri Jenbek Kulubayev Aşgabatda geldi. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornasary, Daşary işler ministri Raşid Mereýewowyň başlyklyk etmegine geçirilen forumuň başynda oňa gatnaşyjy ýurtlaryň Daşary işler ministrleri baýdaklaryň öňüne suraty düşdiler. Soňra mehmanhananyň faýyasynda Türkmenistanyň, Koreýanyň, Kyrgyzstanyň, Kazakistanyň, Täjikistanyň we Özbekistanyň milli medeniýeti, taryhy hemde syýahatçylyk merkezlerini açyp görkezýän sergi aýlanyp görüldi. Türkmenistana ilkinji gezek saparda bolýan Günorta Koreýanyň Daşary işler ministri öz ýurdunyň sergi diýbarlygyna 2030-njy ýylda geçiriljek Expo Bütün dünýä sergisine dalaşgar görkezilen Koreýa Respublikasynyň Pusan şäheriniň tumorny Merkezi Aziýanyň Daşary işler ministrlerine sowgat berdi we ýadygarlyk suraty düşdiler. Soňra forumuň resmi açylyş dabarasy boldy. Onu çykyş eden Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornasary, Daşary işler ministri Raşid Mereýewow, Merkezi Aziya Koreya Respublikasy Hyzmatdaşlyk Forumuna başlyklyk edýän Türkmenistanyň köp sany çäreleri gurnagyny beledi. Şeýlekem ol bu gezekki forumy gurnamak üçin gollaw beren Koreya Respublikasynyň we Merkezi Aziýanyň beýleki döwletleriniň daşary syýasat edaralarynyň ýoldaşlaryna minnetdarlyk bildirdi. Forumuň çäklerine Koreya Respublikasy bilen Merkezi Aziýa döwletleriniň arasyndaky sowda ykdysady, ulug logistika, howanyň üýtgemegine garşy görüşmek, syýahatçylyk, ilim bilim, maglumat tehnologiýasy, saglyk goraýyş ulgamlaryna hyzmatdaşlyk gatnaşyklary arantmasa taşyndy. Şeýlekem bu forumuň çäklerine Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasynyň binasynda Merkezi Aziya Koreya Respublikasynyň 16-njy hyzmatdaşlyk forumunyň çäklerine ýaş telekeçileriň işebirlik masagady 2-nji noýabrda Merkezi Aziya Koreya Respublikasynyň işebirler geňeşiniň 4-nji mejlisi hemde Türkmen Koreya işebirler geňeşiniň 5-nji mejlisi geçirilir.